Oku maksadynyň çäklerini bir näçe mejlisler geçirirler. Olaryň birinjisi pul wauçer kömeginiň maksatnamasy barada umumy düşünjelerini tanıştyrylşyna. Beýleki ýurtlaryň Gyzyl Haç we Gyzyl Ýarmay jemgyýetleriniň hereketleriniň meýilnamalary bilen tanıştyrylşyna bagşlanar. Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmay milli jemgyýetiniň ýurdumyza Gyzyl Haç we Gyzyl Ýarmay halkara hereketine wekilçilik edýänini bellemek gerek. Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmay milli jemgyýeti öňden bäri hereket edýän insanperwer jemgyýetçilik guramalarynyň biri bolmak bilen döwletimizde amala aşyrylan durmuş ykdysady özgertmelere, hususan emraýatlaryň durmuş taýdan goraglygyny üpçün etmek, ilatyň saglygyny goramak, maşgala institutynyň statusyny berkitmek, ýaş nesli halkymyzyň iň gowy däpleriniň ruhyna, insanperwerlik we rehim şepaatlyk ruhyna terbiyelemek ýaly ugurlarda alınıp barilýan giň gerimli işlere işçin gatnaşýar. Alınıp barlayan bilelikdäki işler Türkmenistanyň Gyzyl Ýarmay milli jemgyýetine bar bolan mümkinçiliklerden doly peýdalanmaga, jemgyýetiň işgärleriniň, hemme meýletinçileriniň bilim derejesini ýokurlandyrmaga mümkinçilik berýär. Garaşsa da baky bir tarap ýurdumyz adamyň bähwitleriniň, şeýle-de hukuklarynyň goralmagyny döwlet siýasatynyň möhüm ugur hökmüne aglan edip, hemde halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kadalarynyň ileri tutulýanyny ikrar edip, degişli resmi namalary ýerine ýetirmek boýunça öz üstüne alan borçnamalaryny berip eýerýär.